Pygamber şu bir jemde otyr. Şu jemde, o hem şu jemde nätýär? Sahabalara ýüzlenip aýtýar, La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Musulmanlar aýdyp dur şuny. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Mu'min bolmaly. Mu'min diýenler kim? Bak Hudaý bilen pygamber bar ýaşaýar. Eýäniň günä etdimi? Çanjak ýerine urýar. Musulman diýenler kim? Kuran biziň kitabymyz, hawa pygamberimiz biziň pygamberimiz, kyýamat jennet bar diýipdir, emma bulara görä ýaşan inkary ýok ýöne. Musulman diýilýär, emma Allaň ýanynda makbul däl. Ne şul adama Allanyň mededi bar, ne Allanyň nusreti bar. Emma biz eger Allah Tagalaň ýanynda makbul boljak bolsak, we Allah Tagala Kuranda görä şohy gürrüň diýýär-de, Allahu waliýul mu'minin. Allah mu'minleň serperesti diýýär-de. Işiň dogrulajak. Eger sen Allany sen özüňe hemra etjek bolsak, Mu'min bolmaly. Hiç bir ýerde Kuranda Allahu waliýul muslimin ýok. Allah musulmanlaň serperesti. Ve huve yetewelles salihin. Nikukar adamlaň mutewellisi diýipdir Allah Taala men. Innallaha ma'allezine ittakaw. Hudaýyň ma'iyyeti, mededi, nusreti tagwa, tagwa ygtyýar etýän adam. Ýagny halk bilen işi ýok. Günä bolmasa bolýar diýip duran adamlar bilen. Onam şu taýda mu'min bolmaklyk şert. Pygamberimiz aýtýar, sahabalara näme diýýär? La yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz diýýär. Haçan mu'min bolýar ýa şol? Biz namaz okyp ýat. Arada tutup ýan adam, zekat berýän adam şol, üşür berýän adam şol. Hijap raýat etýän adam şol. Şu küllen pygamberiň ýaranlarda. Pygamber la yu'minu ahadukum. Hiç biriňiz mu'min bolmarsyňyz. Haçan mu'min bolýaň? Hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Ta madam ki haheşat nefsani, ýürek islegleň bar, ýürek islegleň bar. Şu ýürek islegleň meniň getiren şerigatyma taby bolmaly. Ýüregiň islegleri näme ýüregiň islegi bar? Ýatasyň gelýär. Ýüregiň islegi daşy şu şerigata taby bolmaly. Aýal oglan uşak bilen sen gezesiň gelýär. Ýüregiň islegi şu, irade ýok. Şerigata taby bolmaly. Toý tutasyň gelýär, şerigata taby bolmaly. Hatta yekune hawahu ta zamany ki haheşat nefsani ýürek islegler Teb'an lima ji'tu bihi, meniň getiren şerigatyma taby bolmasyn. Oturyşasyň gelýär baja bilen ýene bir zat bilen, teb'an lima ji'tu bihi, meniň getiren şerigatyma taby bolmaly. Ýas tutasyň gelýär, teb'an lima ji'tu bihi, meniň getiren şerigatyma taby bolmaly diýýär. Şol adam şonda mu'min bolýar. Mamla edesiň gelýär, malyň köpeldesiň gelýär, oglan-uşak zenanaň owadan geýdiresiň gelýär. He, ýa özüň owadanlasyň gelýär. Haýsy bir zatda musulman gijede-gündizde şu 24 sagat ýaşaýşymyzy näme etmek gerek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine mutabyk bolmak gerek. Pygamber sallallahu aýtýar dawada, bitir hatar kepşi. Kullu ummeti yedhulunel cennete illa men aba. Meň ummatymyň hemmesi jennete girer diýipdir. Illa men aba, meger inkar eden adam. Biziň aramyzda inkar edip kime diýerler? Aý, el çeksen aý. Sünnet diýip ýärsiňiz diý. He? Şuňa inkar mı diýýärler. Biz ona inkar kulen etikady da bolup, zabany da bolupdy da. Mıky kulen iş hatar ýatyky. Emma Pygamber şunu şu görme aýtmapdyr. Kullu ummeti yedhulunel cenne. Men ummatym hemme cennete girer diýipdir. Illa men aba. Men bir adam inkar etse. Ve men ye'me ya Resulallah. Kim inkar etýär diýipdirler. Men ataani dehalel cenne. Her kim meň diýenimi etse, iýmede, içmede, ýatmada, turmada, syratda, suratda, toýunda, ýasynda, gijede, gündizde, oglan-uşagy bilen, nänesi bilen, dädesi bilen, mamlasynda, maşyratynda, şu 24 sagatda men ataani sünnete mutabyk, men sünnetime görä bolsa, dehalel jenne, şo jennete girer, we men asani fakat ebe, maňa nafarmany etseň, inkar eden adam sen diýipdir. Maňa nafarmany etseň, sen inkar eden adam diýipdir. O zaman şo taýdan sahabalar şu meseläni düşünipdir, şola kuçukdirin bir murat basa bara, ki pygamber şony narza bolsa, şony derrew çykanan bar ahim, çaşyrarlarmyş. Pygamber Medineden aýlanyp gelip ýa. On bir däne öý görýär. Biziň de öýümizde pygamber bolsa näme diýjegi belli däl. Kim öýi? Musulmanyň öýi. Meň ummatym öýmüş awa. Perdeleri görseň, owa. Özüm milliony, ona biriniň öýüne bardyk. Kül perdeni öwez etdir küllen. Perde kül näçe 2 million ha perdeni arz etdir. Öwez etdir. Öňki perde näme? Allah bilen ýene kileýän. O hem şondan piyasa Medine aýlanyp gezip O hem şondan bir däne gümmetçik gördi diýýär. Bir öý başga öýlerden parhlyrak bejeripdirler. O piyasa bir kimiňki diýip diýýär. Ony ýaşy ola falanyňky, Ansary, Medinäň adamlary, bir falanyňky. Piyasa keplemedi diýýär. Soňra piyasa gitýär. Öz mesjidine barypdyr, ýa öýüne barypdyr, galyba mesjitde ýaňky sahabalar peygamber ýanyna otyrlar. Ýaňky adam şu gümmezli jetal öýe salan adam geldi. Onuň şonda geldi, Esselamu aleyke ya Resulallah. Peygamber şeýle ýüzüň gözi diýe. Küne sen beýle bakdy diýe. O sen onu eşitmedim näme gümen, ondan elek ketdi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Peygamber muňa ýaňky salam berýäňmi? Beýle bakdy. Ýa Peygamber men salam alana. Näme etdir meger? Adam öldüripdirmi? Namazdan galypdyrmy? Näme etdirmi? Aýalyny ýenjipdirmi? Ýok, fakat şu salan jaýyndan hoş gelmändir. Onsoň şondan ýaranlaryna sorýar, Pygamber ýüzi gözi üýtgegli. Narahat, näme boldy ogly? Oň biri diýdi, şu talan öýüň bar, şony apýamlar narzaýt sen elam etjek, seň öýüňi kim goýdy diýip soradylar. Şeýle mawa keplemänjek, ýa şola bagyşla-da diýmäpdir. Baryp şony ýer bilen tekiz edipdir, ýok ýaly. Soram da gelip ýa Resulallah men şony aýyrdym ha, ýykdym ha diýen zat-da ýok. Soram Pygamberimiz görende, görse şeýle-şeýle, hany bu jaý näme boldy? Onda ýa Resulallah sen şoň salamyny almadyň? Sen şony şeýle-şeýle, biz sen narzadyňy aýtdyk. Onda Pygamberimiz aýtdy, iňki teleke jaý ki, adam zadyň oglunyň maly sarp bolýar jaýa diýdi. Jaý salmaly däl diýdigi-de. Jaý sal, giň sal, ulakan sal, gaýym sal. Şeýdämi? Wagty sen görýäň şu wagt Kümüşdepede sen jaý saljak bolsaň, şoň aşagyna butun etmeseň çyrmaşyk gelýär. Ýaňky häkiň özi. Näme oň? Yzgaryň özi. Haýsy bir zady ki döwlet seni mejbur etýär. Muňa mejbur. Ho, goýaň galdyrma, 2 metr ýarym, 3 metr dotabaga saljak bolsaň. Dotabaga salan da aýby ýok. Wagty sen baga şoň aşagyna tükän edip sen geljekki bir halalçyk çörek zat hak edip biljek bolsaň. Emma musulman dogum aýtjak bolýan noktalarym näme? Şi ezafa harçla. Bilýäňmi? Şi bihut harçla. Keşiň ýalandan geçine, ýalandan seňgine, ýalandan ýene bir zadyna, şi bihut zergi-bergine, şu ortasynda o taýyna open berip, bu taýyna nagyş urup otan sadadan sada şuny etmeklik gerek. Şu kimiň rahaty diýse, öz rahatymyz. Hatda sen şu wagt ilmi taýdan sabyt edipdirler. Baba şu geç diýdi, daş diýdi, janyňa peýda däl. Şuny palçyk jaýynyň peýdasy. Palçykdan bolupdyr da Gurban bolýan, hede. Ýerden çykarylýar biz. Şu gum bolsa, Diwaryňa gum çalgyly bolsa, palçyk çalgyly, ganym palçyk bar-a. Şu janyňa peýdasy bar diýdi. Emma şu daşyň ýene bir zadyň, o biziň hemsaýamyzda bir awal kötük dursa, ýa bir Hudaýyň minneti jaý saldy-da. Palança million harç edip. Galyben şonda 300 million harç etdi. 300 million. Eçerik gelende ýitýän külden. Nämeligi belli däl. Bägady harç edipdir. Indi aýaly aýtýar diýýär, bize oda galak şuň süpürmesinden. Şon daş bir çek jezp etýär diýdi, hafany, tozany, ýagy, çerbini. Indi süpürjek bolsaň özüne bir iş. Aýnalarda hak dojidardan goýupdyrlar. Eçerik girseň ma daşardan sen ker. Hiç zat eşdeňak. Indi süpürjek bolsaň öz bir iş. Oňşa daýda musulman dogan jaý salmaly, giň salmaly, olakan salmaly, irat ýok. Ýagdaýyň görä, bir adama mimany kem bolýar, emma şu bihut harçlardan el çekmeli. Gürrüň.